Parahatçılın gülle ve tüşün ve özara anaşman xatiratına xizmatdaşlyk etli umum meclisi Türkmenistanyň meclisiniň başlygy, Korey Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň başlygy, Gazaqstan Respublikasynyň parlamentiniň meclisiniň başlygy, Gargada Respublikasynyň ýokary geňeşiniň başlygy, Täjikistan Respublikasynyň Oli Mejlisiniň namaýandygyň mejlisiniň başlygy, Özbekistan Respublikasynyň Oli Mejlisiniň Kanun çykarjy palatasynyň başlygy we bu ýurtlaryň parlamentarlary gatnaşdylar. Umum meclisi Türkmen tarapy berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başçylygynda Türkmenistanyň saýlaw bilen oňyn beýtaraplyk, parahatçylyk, söýjülik, goşniýetli, goňşuçylyk, netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esasen ýandaşar syýasat strategiýasyny alyp barýanlygy, ösüşiň täze belentliklerine barýan ýurdumyň her bir günniň taryhy we ýatdan çykmajak wakalary besenip, biziň milli we ruhy baýlyklarymyzy dünýäge ýaýan bellendi. Ýakynda daşar döwletiň başçylarynyň gatnaşmagyna Mahmud Pragynyň doglan günniň 300 ýyllygyna başyn geçirilen döwrüň we sivilizatsiýanyň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň büniýad atly halkara forum hem halklaryň we ýurtlaryň arasynda medeni we insanperwer gatnaşyklary ösürmekde. Halklaryň we ýurtlaryň dostlugyny gatnaşyklaryny berkitmekde uly ähmiýete eýe boldy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyçlary bilen Türkmenistanyň parlament diplomatiýasy ýurtymyzyň beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna laýyklykda üstünlikle anyp barýar. Ol daşary ýurt döwletleriniň parlamentleri bilen iktaraplan hemde köp taraplaryň esasy gatnaşyklary ýola goýmak, halkara parlament guramalaryň we assambleýalaryň ýeşine gatnaşmak, parlamentary dostluk toporlaryny döretmek, ýaş parlamentarilaryň hyzmatdaşlygyny gollamak, zenan deputatlaryň ýeşenligini ýokurlandyrmak boýunça belelikdäki parlament şäherlerini guramak arkaly durmuşa geçirilýär. Munyň özi beýtarap döwletimiziň halkara başlangyçlaryny gollamakda möhüm gural bolup durýar hemde Gahrman Arkadamyň öňe süren halkara gatnaşyklarda dialog parahatçylygyň kepilatly filosofiýasyny dünýä giňişligini rowşandyrýar. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Korey Respublikasynyň parlament ýolbaşçylarynyň ikinji duşugy depurun dostlukly Türkmen Korey, Türkmen Gazak, Türkmen Gargaz, Türkmen Täjik, Türkmen Özbek gatnaşyklaryny hiltaýdan täze derejede çykarmakda aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Korey Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň başlygynyň Türkmenistan amalaşyran sapary, Türkmenistanyň meclisiniň wekiliýetiniň Seul şäherine geçirilen Merkezi Aziýanyň we Korey Respublikasynyň parlamentleriniň ýolbaşçylarynyň birinji duşugyna gatnaşmagy Türkmen Korey parlamentary hyzmatdaşlygyny berkitmäge mümkinçilikleri döretdi. Häzirki wagtda ýurtlaryň parlamentleriniň arasyny döretilen dostluk toporlarynyň ýeşini kämilleşdirmek, iki döwletiň barha ýeşin häsiýete eýe bolýan söwda ykdysady gatnaşyklarynyň kanunçylyk esaslaryny berkitmek, halkara parlament meýdançalaryna berik beriň başlangyçlaryny gollamak arkaly hyzmatdaşlygy hasym ösürmek boýunça ýeşler anyp barýar. Munyň özi döwletara gatnaşyklary parlament diplomatiýasynyň çäklerini gollamakda özara pikir alşmagy we öňde durýan wezipeleri aýdyňlaşdyrmaga ýardam edýär. Ýurdumyzyň paýtagty Aşgabatda ýokary guramaçylyk derejesine geçen bu doşuk Türkmenistanyň dünýä bileşiginiň ýeşen adat hökmünde diňe bir özara gyzyklanma bildirilýän hyzmatdaşlygyň ösürmeni gönderilen ähmiýetli başlangyçlary öňe sürmek bilen çäklenmän, eýsem olaryň durmuşa geçirmek ugruna hem uly tagalla edýänliginiň aýdyň suwutnamasy boldy. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Korey Respublikasynyň parlament ýolbaşçylarynyň ikinji duşugynyň şäherlerini parahatçylygyň gülle bitişiň we özara anaşman hatirasyna hyzmatdaşlyk atly umum mejlisten başga da ykdysady hyzmatdaşlyk, sany ykdysadyýet we senagat Merkezi Aziýa döwletleriniň we Korey Respublikasynyň arasyndaky durunlukly ötüş maksatlaryny ýetmekde howanyň üýtgümeginiň netijelerini goşatmak ugruna hyzmatdaşlyk atly bölümler boýunça maslahat geçirildi. Maslahada gatnaşyklaryň çykyşlaryna şu duşuga gatnaşan döwletleriň milli parlamentleriniň arasynda netijeli özara gatnaşyklary hasy berkitmegi möhüm bellendi. Munyň özi häzirki döwrüň derwäs meseleleriniň diňagramly çözükleriň işlenip düzülmegini, ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky däp bolan dostluk gatnaşyklaryň özara düşünşmegiň, anaşmagyň poturlandyrmagyny, ähli awadançylygyň ösüşiň behbirine laýyk gelýän köp taraply döwletara sewit we sewitary hyzmatdaşlygyny ösürmegine ýardam berer. Şeýle-de häzirki döwrüň taraplaryna türkmen halkynyň köp asarlyk milli ýörelerini esaslanýan hemişelik bir taraplaryň özdoşy nusgasyny durmuşa geçirýän Türkmenistanyň bu urda baý tejribesiniň bardygy ýurdumyzyň hoşniýetli hyzmatdaşlygynyň we dostlugyny gatnaşyklarynyň ösürmegini maksat edilýän insanperwer döwlet siýasatynyň dünýä bileşiginde uly gollaw tapýanyny taly.
Şeýle hem duşuklary Türkmen tarapynyň wekilleri, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyzyň we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanymyzyň sebitli ötütüş dünýäde paragatçylyk we howpsuzlygy üpçün etmekdäki konukturlaryň öňüň başlangyçlarynyň Türkmenistanyň ansaperwerdigi siýasatynyň halkary giňişinde barha dawarlanýanyny belirtdiler. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasynyň 60-njy plenar mejlisinde 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anlaşmak ýyly atly kararnamanyň kabul edilmeginde hem çuňur many mazmunyň bardygyny ýytaly. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýa Respublikasynyň parlament ýolbaşçylarynyň ikinji duşugynyň işiniň netijeleri öňe sürilen teklipleriň hemde garaýşlaryň esasynda kabul edilen biletdäki jarnamada öz beýan tapdy. Şeýle hem Türkmenistanyň Mejlisiniň we Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryny Türkmen Koreýa ikinji geňeşme maksady geçirildi. Onu Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň Koreýa Respublikasyna amal aşyran iş saparynyň dowamyny öňe süren Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy adly parlamentary forumy döretmek, Türkmen Koreýa ikinji geňeşme maksadyny geçirmek baradaky başlangyjyndan ugranyp 2023-nji ýylda Koreýa Respublikasynyň parlamenti tarapyndan Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýa Respublikasynyň parlament ýolbaşçylarynyň elkinji duşugynyň we Türkmen Koreýa ikinji geňeşme maksadynyň şeýlede bugün Aşgabat şäherine Türkmenistanyň mejlis tarapyndan paragatçylygyň güllep ötüşiň we özara anlaşmak hatyratyna hyzmatdaşlygy bilen ikinji duşugyň Türkmen Koreýa ikinji geňeşme maksadynyň gurulmagynyň Gahrman Arkadamyzyň taryhy başlangyjynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine şaýatlyk edýänligi belenildi. Geňeşme maksadynyň dowamyny iki ýurdun arasyna paragatçylygy, özara anlaşmagy höwetlendirmek we söwda iqtisadi, medeni insanperwer gatnaşyklary ösürmek behbidine hyzmatdaşyk putulandyrmagy hemde ulug energetika, ýokary tehnologiýalar, durmuş, medeniýet, ilim, bilim, sağlyk goraş, sport, syýahatçylyk, howanyň üýtgeme we daşgurşa goramak ulgamlaryna ýolyk bilen hyzmatdaşygy, parlament diplomatiýasynyň üstü bilen gollamagy we bu gurlarda tejribe alşmagy şeýle-de Merkezi Aziýa döwletleriniň hemde Koreýa Respublikasynyň parlamentlarynyň başlyklarynyň häzirki duşugynyň gün tertibine gertilen meseleler boýunça parlament we kanun çykarjylyk ýeşine tejribe alşmak, halkara parlament meýdançylaryna berek başlangyçlaryny gollamak bilen bagly garaýşlar beýan edildi. Koreýa tarapy özgedegine parlamentary dostluk toporlarynyň ýeşine uly ähmiýet berýändigini bellemek bilen iki ýurdun arasyndaky söwda iqtisady, maý goýum gatnaşyklarynyň şertname hukuk binýadyny putulandyrmakda, bilim, medeniýet ugurlaryny gatnaşyklary ösürmekde ýeşir güýçlendirmegi teklip etdi. Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň başlygy Wo Won-sik Koreýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň şeýle Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň arasynda hoşnetli gatnaşyklaryň üstünliklere beslenmegi, ähli durnukly ösü oňyn ýardym edýär. Ähli ugurlarda hyzmatdaşlygyň belent derejelere ýetirilmegi ugrundaky pikir alşmalar taraplar üçin ören peýda boldy. Möhüm hasaplanýan puwdoklarda gatnaşyklaryň giňeldilmeginiň taraplara uly behbit getirjekdigi maslahatda aýratynlygy tally. Anyk ugurlar boýunça işlerimiziň öňe ilerlemeginiň zerurdygyny döwür talap edýär. Netijeli gatnaşyklaryň köp taraply häsiýete eýe bolmagyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti hemişe noktaýa. Şundan uralyp Türkmenistan bilen gatnaşyklara uly ähmiýet berýär. Ýurtda bilelikdäki işleriň behbitli taslamalaryň durmuşa geçirilmegi üçin berk binýady goýan Türkmen halkynyň milli liderine, şol işleri üstünlikli dowam edýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşalyk bildirýän. Häzirki wagtda hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek wajyp bolup durýar. Bu urdaky işlerimiziň ýokary netijelere beslenjekdigini anamlaýdatym gelýär. Sag bolun. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýa Respublikasynyň parlament ýolbaşçylarynyň ikinji duşugynyň çäklerini Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanow bilen Gazaqstan Respublikasynyň parlamentiniň majlisiniň başlygynyň, Özbekistan Respublikasynyň Oliýi Majlisiniň kanun çykarjy palatasynyň başlygynyň hemde Täjikistan Respublikasynyň Oliýi Majlisiniň nomaýandygyň majlisiniň başlygynyň arasynda şeýle-de iki ýurdun wekilet agdalarynyň gatnaşmagynda duşuklar geçirildi. Duşuklarda dostlukly ýurtlaryň arasyndaky özara hormat goýmak, deň hukuklyk we hoşnetlik ýörelerine esaslanýan hyzmatdaşlygy giňeltmek babatynda pikir alşyldy. Taraplar gatnaşyklaryň möhüm ugur bolup durýan parlamentary hyzmatdaşlygyň täze derejä çykýandygyny we işiň häsiýetine eýe bolýandygyny kanagatlanma bilen bellediler. Söhbetdeşler gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy, onu ösdürmegiň geljek baradaky pikir alşmalaryň dowamyny syýasy diplomatik, söwda ykdysady, medeni insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Duşuklara gatnaşylar pikir alşmaga döredilen mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanymyza hoşalyklaryny beýan etdiler.